Haramdağ Berdi Muhammedov özüne wepaly işgärleri rehimsizlik bilen ýok edýär. Ýa-ni ýakynna Birleşen Milletler Guramasynyň aýallara garşy diskriminasiýasynyň ähli görnüşlerini ýok etmek baradaky konwensiýasynyň 2018-nji ýylda geçirilen mejlisinde Bilim ministriniň ornunmasary Merdan Gowşudow haramdagyň behwitlerini we siýasatlaryny wepalylyk bilen goraýar. Я хотел бы воспользоваться возможностью, чтобы подтвердить приверженность Туркменистана делу соблюдения нашей страной национальных и международных обязательств в области прав человека. Açaçan yalan sözlemäge utanman, diktatorlugy goraýjy hökmünde özüne berilen tawşyrygyň halkyň behwidine garşydygyny bilýändigine garamazdan ol haramdağ üçin janyny bermäge taýin wepaly it kimin açaçan görkezýärdi. Emma häzirki wagtda koronavirus pandemiýasyna garamazdan haramda Gowşudow we başga da birnäçe wezipeli tutsaklaryň öljekdigine öňünden bilse-de türme bastyrdy. We basylanlaryň garynnaşlarynyň köpesi galp aýyplamalar bilen günäkärlenjekdigine açaçan habarly. Umuman alanında Türkmenistanyň raýatynyň azatlykda gezip görenlerim koronavirusdan ölýäni az däl. Tutsaklara kömek etmek barada gurrunam ýok. Adan yodu, adan yodu, atlanani